Ýok, sen men şonça adamyň arasynda utandyran bolýarmy, näme üçin palaw ugratmadyň diýip. Ilki men saňa palaw ugratmak üçin maňa ýüzük gelmeli dälmi? Ýüzük bilen palawyň bahasy deňmi sen? Men saňa palawyň puluny bereýin, sen bişir-de ugrad-a. Ýüzügiň bahasyny bilýäňmi sen? 2000 manat minimum. Priçom baha priçom bu taýda? Sen özüň diýdiň, özüň söz berdiň, özüň ugratjak diýdiň. Sen ilki birinji sen utuldyň. Birinji sen ugratmalydyň. Ondan sen želaniýaňy, jezaňy çekýäň, ondan men saňa. E kimde artykmaç ýüzük bar el işçi pullyňyz barmy ýanyňyzda? Maňa iliň artykmaç ýüzügi gerekkä. Ýo artykmaç pullyňyz bar pul ugradyň özüm alyp beräýerin. Ýöne bile pul ugratsalar hem agyr. Ha geçermika o pul? Ýene özüm onam sowaýmasam. Aý bolýa siz ugradyň bolmanda. Men özüm pikirlenip görerin maňa gelenden soň bersem bermesem. Boýuň näçe? Aýtjak ýa boýuň geçen gezek aýtdym. Ýo 1.70 barmy minimum? Onda. Onda onda ýüzük alyp bersek bolýa. Onda ýüzük alyp bersek bolýa. Aý şu wagt gowy görýän gyzym bilen aýrylyşdym Aýa Hemraýewa. Şu wagt gowy görýän gyzym bilen aýrylyşdym. Ýatlatmasana. Ýok, ýok, belläşdaýda. Bir 60 diýýärler-ä seň boýuň bir 60 mi? Ýok, bir 50. Ýok, bir 70 bardyr o wideolarda uzyn görünýär-ä, çet. Barmakçylaň wideolarda uzyn görünýär-ä. 21 mi? Pusuýaýmaýlyň, 21 mi neme? Onnoň näme etýäň? Öýde otyryn. Men nirde? E ýüzüň şramlary näme gyp tanyň? Ýok. Şram däl aslynda ýok-da şu gün bar-a ýüzümi arassalatman etdim. Onam ýüzümiň nemesini sordurýaň-a, ýagyny buga tutup. Şony edemde iň güýçlüsinde goýup sorduranym üçin gök-gökle bar seret, şu taýynda erti aýrylar, yzlary bar. Iň güýçlüsinde Ýo diýjek sordurýan. bolýanym PK oýnap ýene üç sany gyzy ýüzük aljak ýüzük alyp berjek zat diýdiň welin alyp bermediň welin dyrnap dagy nemet gitdilermika öýtdüm öňe. Ýo dyrmaçy gyz arkada bar ýüzdäki nemele naporyň yzy. Salam salam. Oýun etýän oýun etýän oýun et. Soňky iki minut! Oýun etýän Esta iň soňky gezek haçan gürleşýän gyzym bir adyň bolanyny bilemok. Aý ýöne gara oglanlar gyzlar Gops gyz bilen PK etmeli däl-le. Ine ýaňky bilen näçe gün PK etdik zat etdik. Biderek lişni özümize öwrenişdirdik indem şony ýatdan çykarmak üçin ýene bir hepde iki hepde kösenmeli-la. Ýa täzesini tapmaly gowja gyz. Aý ýöne gyzlar näme üçin şeýle binamys bolýar-aý aýa? Ataky! Gyzlar näme üçin şeýle bolýar? Maňa aýdyp beräýdä. Men diňe özüme jogap berýän men gyzlara jogap berip bilemokda. Seň özüň nähili sen hany aýdyp ber hany özüň barada iki agyz. Ýok. Salam salam gowmy ýagdaýlaryň priwet. Aý ýok bulam şon ýalydyr laý oglanlar bulam bulam şon ýalydyr 100%. Hmm. Gyza. Sen sen gowy bolsaň bolýa asla. Ýok men biziň ýüregimiz zatdy biziň ýüregimiz ýok. Bize sypat berilmesede ýüregiň owadanlygy berlipdir. Iki gyz. Ellik ellik iki x bäş x bas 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 iki x bäş x iki x bäş two five two five two five bas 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 20 Muhammed agam aýtsana bir zat. Hudaýa şükür gowmy. Aý Hemraýewa. Hı. Salam salam. Nirde ýaşaýaň sen? Nirde ýaşaýaň? Kim raýon? Näme etýäň? Hı? Näme işleýäň? W kakom smysle şu wagt ili woobşe? Woobşe. Şu wagt görüp otyryn näme Nirde? E, geçen gezegem aýtdym-a ýadyňda diýýän-a hiç-de. Niýe alada gaýgy bar sen ýaly bir iş. Eee 21 21 21. Yamaç teşekkür ederim. Sag bol. Erkek bolsaň açyk oýnamaly ýa. Men bilemok meň günäm ýokdur ýigrimi biriňe garaşmadym hudaýyma. Saňa zat diýemok. Hiç ýere garaşmadym spasiba.